Russiýa Federasiýasyna göçüriş statusy bolan Türkmenistanlylar ýurdy terk etmekde kynçylyk bilen ýüzbe-ýüz bolýarlar. Azatlyk Radiosynyň Aşgabatdaky habarçylary şu günler daşary ýurtlardaky ene-atalaryň Türkmenistanda galan çagalaryny äkidip bilmeýändikleri barada habar berýärler. Russiýanyň Aşgabatdaky konsullugynyň öňünde henidem uzy nowatlar emele gelýär. Habarçylaryň sözlerine görä ýüz tutýanlaryň arasynda Russiýa Federasiýasyna hemişelik ýaşamak üçin göçürim statusy bolan emma öz çagalaryna ruhsat alyp bilmeýän Türkmenistanyň raýatlary köp. Konsullugyň öňünde gün ortaň 11 ýaşynda bir oglan aglaýardy. Ene-atasy ony 1,5 ýyl ozal enesi bilen galdyryp ýurdy terk edipdi. 1,5 ýyl geçenligine garamazdy. Oglanyň enesi ony Orsiýetdäki ene-atasynyň ýanyna iýerip bilmän gelýär diýip Azatlyk habarçysy Orsiýanyň Aşgabatdaky konsullugynyň öňünde bolup geçen wakalaryň biri barada 10 awgustda habar berdi. Onun sözlerine göre Türkmenistanda doğulan bu oğlanda Orsiýanyň raýatlygy ýok. Ol henidem raýatlyk alyp bilmändir sebäbi garyndaşlarynyň aýtmagyna göre konsullugyň işgärleri resminamalaryň häzirlikçe kabul edilmeýänligini ýollar açylýança garaşmalydygyny aýdypdyr. Azatlyk habarçysynyň sözlerine göre köp maşgala çagalary bilen ýurtdan çykmak üçin resminama almakda kynçylyk çeker. Migrant statusy üçin ýüz tutan we gitmek üçin ruhsat alan aýallaryň ençemesi sanawda täze doglan bäbekleriniň ýokdugyny bilip galýarlar. Şeýlelikde çagalaryna Orsiýanyň raýatlygyny almak üçin goşmaça ýüz tutmaly bolýarlar. Diňe şondan soň öz çagalaryny ýany bilen alyp gidip bilýärler diýip habarçymyz bilen gürleşen we adynyň gizlin saklanmagyny soran çeşme aýtdy. Orsiýanyň Türkmenistandaky ilçihanasyndan we konsullugundan resmi görnüşde maglumat alyp bolmady. Soňky ýyllarda Orsiýada göçüriş statusyny almak isleýän Türkmenistanyň raýatlarynyň sany barkartýar. Türkmenistan koronavirus pandemiýasy sebäpli 2020-nji ýylyň mart aýynda ähli halkara uçuşlary ýatyryp serhetleri ýapandan soň türkmen raýatlarynyň ýurdun daşyna akymy haýallapdy. Emma koronavirus çäklendirmeleri ýeňilleşdirilip başlan soň Orsiýanyň Aşgabatdaky konsullugynyň öňünde nowatlar ýene-de artdy. Güýçlük tasady krizis sebäpli ýygyderli yaramazlaşýan durmuş derejesi köpleri daşary ýurtlarda iş gözlemäge ýa-da ýurdy hemişelik terk etmäge mezur edýär. Azatlyk çeşmeleriniň sözlerine görä ýurt demografiki krizisiň botagasynda durýar. Ýurdun häkimetleri ýylatyň sanynyň 2,8 milliona çenli azalandygyny anyklapdyr. Diňe 2019-njy ýylyň ýanwaryna çenli 10 ýylyň içinde tas 2 million adam Türkmenistandan çykyp gidipdir. Ýurtdan çykmak islegleriň artmagy we zerur resminamalary ýygnamak işiň çylşyrymlylygy sebäpli dokumentlary ýygnamak we Orsiýanyň diplomatik wekilhanasyna arzalary iýermek üçin hyzmatlary öpçün edýän araçylar hem peýda boldy. Bu aralykda ýylatyň ýurtdan gitmegi bilen bagly problemany asasan ikrar etmeýän Türkmenistanyň häkimetleri soňky ýyllarda raýatlaryň ýurtdan çykmagynyň öňüni almak üçin dürli çäreleri gördi. Şol sanda pasport bermekden ýüz öwürmek, raýatlaryň elinden pasportlaryny almak, goşa raýatlykly adamlara daşary ýurt pasportlarynyň ýüz öwürmegi üçin batyş etmek, döwlet edaralarynyň işgärleriniň biometriki pasportlaryny tapşyrmagyny talap etmek we ýurtdan çykýan raýatlary ýolundan alyp galmak ýaly dürli gadagançylyklary girdi. Gararsa Türkmen News online neşriniň habaryna görä Türkmenistanyň häkimetleri çykyş wizalaryny girdip pandemiýadan soň hem raýatlaryň ýurtdan çykmagyny çäklendirmekçi bolýar. Häzirki wagtda hökümet raýatlaryň ýurtdan gitmegi üçin deslapky ruhsat almak düzgünniň iki ýoluny göz öňünde tutýar. Ýagny bu migrasiýa gullugynyň ýa-da Türkmenistanyň daşary işler ministrliginden alınmaly bolar diýip Türkmen News neşri ýazýar.